Aşgabatda guruluşyklarda işläp, maýyp bolup gelýän adamlar bolýar. Emma olaryň köpüsine kompensasiýa berilmeýär. Firmalaryň ýürüýüşleri köplenç ejir çeken tarapy günäkär edýär ýa-da işgärler firma eýleriniň ağırlygyna düşýär. Ölen adamlaryň howaslarlaryny hem ağırlaýarlar. Eglişik edenlerini 20 000 manat möçörünü bir ýyl tölek edýärler diýip azatlygyň sebitlerinde habarçylary habar berýär. Kabul edilen kanunçylyga görä Türkmenistanyň jemgyýetiň we döwletiň gymmatly hazynasy adam hasaplanýar. Emma degişli döwlet edaralary azatlygyň ýurtdaky agyr işsizlik, şonuň bilen baglykda zähmet hukuklarynyň gödök boluşy baradaky soraklaryny düşündürüş bermeýär. Öňkü ýyllaryň tejribesinden belli bolşaýaly türkmençilikde bir hadise bolanyny jogapkar taraplar köplenç Allah'dan gelenler. Adamın etjek zady ýok diýen tögürläçilik bilen bedbagtçylyga uçuran maşgulary kanun esasynda berilmeli kömekden hem mahrum edýärler we bu adaletlilik hukuk goraýjy edaralaryň jogapkar işgärleriniň arada durmagyny amala aşyrylýar. İşgärleriň zähmet hukuklary hususy kärhanalarda köp bolýar. Ýurtda giň eran işsizlik derarly gazanjyny ýitirmekden gorkýan adamlaryň kaýyllygy işberjileriň herhili edenetdiliklerini, işgärleri iş ýerine urup ýençmeklerine çenli ýol açýar diýip radionyň habarçysy bilen gürleşen işçiler aýdýar. Azatlygy dürli wagtlarda dürli çeşmelerden gelip bolşan maglumatlara görä iş ýerlerine işgärleriň saglygyny ziýan ýetenne hatda ölüm hadisesi bolanyna hem köplenç kanun esasynda berilmeli kömek ýa öwel puly kompensasiýa berilmeýär. Hukuk goraýjy işgärler bolsa hatda bir näçe gezek arz edilende hem bolan wakany öz wagtyny ýerine we dol derňemekde erjellik görkezmeýärler. Zähmet hukuklarynyň berza edilişi işgärleri gysyn ýa-da dürli çärelere gatnaşmagy, ol ýa-da beýleki çär üçin pul bermäge mejbur edýän döwlet edaralaryna hem ögörlük däl. Hususy kärhanalardakydan tapawutlykda döwlet edaralaryna bolan iş hadiselerini ählisiniň diýen üstü bastyr ýüstür edilýär diýip aýry-aýrylykda gurulşylan 3 hünärmen aýtdy. Şeýle ýagdaýlara şaýat bolan adamlaryň tasdiklamagyna görä, iş hadisesinden soň hastahana eltilen adamlardan arda ýazmalygyny haýyş edýärler we nähil şikes ýeten bolsa, öýde ýeten barada dilhaty ýazdyryp, iş berjiniň üstüne düşýän jogapkärçiligi doly aýrýarlar. Egerde işgär hakykatda bolan zat aýdyp, degişli edaralary arda ýazsa, biraz wagt onuň ýanyna gatnaýan edara saglyk işgärleri görnýär. Ýöne polisiýa derme güýüşini ýapandan soň ejir çeken işgäri hiç kim iýdemeýär. Sebäbi işgärler öz iş ýerlerini ýitirmelik üçin dymmaly bolýar diýip 60 ýaşyndaky Aşgabatly hünärmen bir ýerde özüne geljek barlyklary öňünden ýapýan edara başlyklarynyň hem ul rolunyň bardygyny belledi. Hususy kärhanalardaky ýagdaý hassa çylşyrymly. Sebäbi bu ýerde işe girenine bir topar dokument dolduran adamlar bilen bir hatarda hiç bir dokumentsiz işe giren adam hem az bolmaýar. Eger adam işe dokumentsiz giren bolsa, ol iş wagtynda bolan hadisany kanun boýunça suud edip bilmeýär diýip hünärmenler aýdýar. Bu hili ýagdaýlar bilen iş salşan hünärmenleriň maglumatlaryna görä işsizlik, mätäçlik derarly soňky ýyllarda näme iş tapsa kaýyl bolup kerpiç zawodlaryny, guruluş firmalaryny dokumentsiz işe girýän adam has köpelli. Aýdaly kerpiç zawodlaryny mektep okuwçylary kämillik ýaşyna ýetmedik ýetginjekler hem işleýär we bu işe dokumentsiz hiç bir resmi kagada bol çekmeden hem girip bolýanlygynyň anyk suwutnamasy bolup durýar. Türkmenistan kanunları işgär bilen iş berjiniň kesgitlenen kanun maddeleri esasında hökmani şertnama baglaşmagyny talap edýär. İş şertnamasyna kanunçylygyň talap edýäli iki tarapyň borçlaryny we hukuklaryny kesgitleýän anyk kanun maddeleri bar. Emma aýry-aýrylykda gurulşylan 3 hünärmeniň tasdiklamagyna görä, işe girýän adamlaryň köpüsi gol çekýän şertnamasyna ýazylan düzgünleri dol okumaýar ýa-da ünsiz okuýar.
Munun bir sebäbi adamlaryň ýazylan kanunlara ynanmazlygy we sowatsuzlyk bilen bagly bolsa, ikinji sebäbi işe köplenç para berip girilmegi. İşgaryň ilkinji nowatda çağalaryny eklemek soň beren parasyny jemlemek barada adat etmek bilen düşündirilýär. Bu ýagdaýlaryň ähleti birleşip işgarlaryň iş ýerlerinde hukuklarynyň ýergiderli we gödek bozulmagyny, başlyklaryň, ornasarlaryň, prorablaryň gary işlerde işleýän adamlary soňsuz ezmegine ýol açýar. Inni agdy kapy, iş ýerine işgarlaryny el galdyrmakdan hem gaýtmaýan başlyklar asla täzelik däl diýip synçylar aýdýar. Türkmen betduwaty ýol, köçe hadiseleri, iş ýerlerinde bolýan betduwçylykly ýagdaýlar, hatda tebii hadiseler hakynda hem hiç bir maglumat bermeýär.